Türkmen hökümeti ýurdun ýollarynaky awtologlaryň tehnik ýagdaýyna, hereketine berk gödökçüligi ýola goýýanyny aýdýar. Emma ýollaryň, köpürleriň gözgoýuny ýagdaýy polisiýa işgärleriniň gatnaşmagyny alym berim faktlary hakyny gürrüň etmeýär. Türkmen Awtoýollary Agentligi Türkmenistanyň çäklerine hereket edýän yerli we daşary ýurt awtologlaryna GPS arkaly gödökçülük etmek planlaşdyrýar. Bu arada vice-premier Bayramgelli Ögezow 10 aprelde geçirilen hökümet mejlisinde hatawat berdi. Şonuň bilen barlykda ýurdun çäklerine we halkara gatnawlaryny awtolog hyzmatlaryny amala asyrýan yerli we ýurda gelýän hemde üstasyr geçýän daşary ýurt awtologlarynyň maglumat biniýat törediler. Olara GPS enjam arkaly gödökçülük ediler. Tadahanyň maglumatyna görä bu işler sanly goma geçmek netijesinde tapgyrlygyny esasy amala asyrlar. Gödöňünde tutulýan işler amala asyrmak üçin ulaglar bardaky maglumatlary özünde jemleýän merkezleşdirilen maglumat biniýady. Ýurda gelýän we üstasyr geçýän daşary ýurt awtologlarynyň hasabatyny ýöredýän elektron awtolog karty dörediler. Döwlet elçiliginiň näkneşir bu işleriň 2020-nji ýylyň 1-nji oktýabryna çenli amala asyryljakdygyny belliýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bellemegine görä ulag terişdelerine olaryň tehnik ýagdaýyna hereket edýän urna we yerleşýän ýerine gödökçülük ýola goýmak gatnawlaryň howpsuzlygyny we işleriň netijeligini ýokarlandyrmagy kömek eder. Adatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanyň regionlaryň etraplaryň arasyndaky ýollary, köpürleri köplenç bolmaly ýaly seredilmeligi, olaryň uzak wagt bejerilmeligi howply ýagdaýlaryň döremegine alyp gelýär. Emma Türkmen döwlet habar gurulugy ýurdun ýollaryna bolýan köçe ýol hadiseleri barada açyk maglumat bermeýär. Bundan başga Türkmenistanyny ösýän işsizlik köp adam öz hususy awtologlaryny ýolagçy ýük gatnatmak ýaly işlere başurmagy mejbur etdi. Hususy loglaryny kire edýänleriň arasynda tehnik taýdan gurutdal awtologlar ulanýanlarda sürjülük şahadatnamasyny para berip alanlarda azerlip degişli idaralaryň wekilleri azatlyk bilen anonimlik şertinde eden söhbetlerini aýtdylar. Netijede häkimetler adamlaryň hususy awtologlarda gazanç etmek mümkinçiliklerini berk çäklendirdiler. Olara agyr jerimeler saldylar we arasynda garantyl, goý renkli awtologlary ulanmalyk ýaly dillen berilen görkezmeler esasynda hem uly päsgelçilik töretdiler.